Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 95. ýyldan 10. jelese, gijeki jeleselerden. Müslüman doganym, Allah Teala'nın tawfygy, ihsany, fadly, keremi, emr-i maruf, nehiz münkeriň hakynda ýagşa çagyrmaly we ýamandan gaýtarmaklykdan. Çünki dünýä dünýäi mübaraza. Ynsan şu dünýede urşup gezip ýa. Awal başdan urşýanyň kim? Özüň bilen urşmaly. Ýani ynsan özi bilen öz dawasy bar. Seň wujudyňdan bir zat seni terse çekjek bolýar. Içiňden bir zat kepleýär seň. Içiňden bir zat kepleýär. Söýmeýän zatlaň ýüregiňe gelýär. Gowurmaýan zatlaň wujudyňa ezýet berýär. Bir bolýar nefs bolýar, ynsanyň wujudynda, ynsanyň ulakan duşmany. Pygamber aleyhissalatu şony aýdypdyr, Inne a'da aduwik nefsukelleti beýne jembik. Düşmenterini düşmeniň sen kim diýipdir? Şeýtan diýmändir pygamberimiz. Şeýtan düşmeni haryjy, iblis we leşgeri ýarlary, jynlardan bolýarlar. Emma Pygamber aleyhisselam düşmenterini düşmeniň diýipdir, näme? Seň öz nefsiň diýipdir. Şu wujudyňda nefs bar. Nefs diýenleri şu ynsanyň ruhuna diýilýär, janyňa diýilýär. Olam Allah tebarek we taala bizi ýaradanda şu biziň wujudymyzda, ruhumyzda, janymyzda iki däne ýagdaý goýupdyr şu. We nefsi we ma sawwaha fe elhemaha fujuraha we tagwaha. Allah Teala şu ynsanyň nefsine elham etdik biz diýýär. Biziň wujudymyzda Allah Teala wediýet goýupdyr. Fitretimizde bar zat şo. Näme? Fujuraha. Telekeçilige gitmeklik. Telekeçilikden lezzet almaklyk. Hapa zatlara, günäkärçilikden-de bar ahyň keýp etmeklik ynsanyň wujudynda bar zat. We tagwaha, Hudaýdan gorkmaklygy, arassalardan, gawy zatlardan lezzet almaklygy-da Allah tebarek we taala biziň wujudymyzda goýupdyr. Onam Allah Taala akyl beripdir, ygtyýar beripdir, pygamberleri beripdir, kitaplar gelipdir. Onam Allah Taala elan edipdir, Kad aflaha men zekkaha. Gat'an hoşbagt ol bir erkek zenany ki, şu özüni arassalasa diýýär. Wujudynda bir süri nahalysile bar, söýülmeýän zatlar bar, şony arassalasa, şol adam hoşbagt, şo zenany hoşbagt. We kad haba men dassaha gat'an betbagt boldy. Ol bir erkek zenany ki, özi özüni näme hafalasa diýýär. Ýöne öz nefsini günä bulaşdyrsa. Biz biziň wujudymyzda bir mübarize bar biziň. Şu ertir namaza turjak bolsaň, seni hiç kim bilen urşuň ýok, özüň bilen urşuň bar. Aňyrdan namährem gelýärkä sen şony gözlemeli bolsak, hiç kim bilen urşuň ýok, özüň bilen urşuň bar. Mamla etmeli bolanda entejik diliň gyşartsaň 500 müň tümen peýda gelýär, 1 million peýda gelýär. Nagadar peýda gelýär. O tarapdan-da akyl imanyň çekip başyna allamaly däl diýip. Ştada arada mübarize bar. Hiç kim ýok. Fakat öz wujudyňda bar şu zatlar. Ertirem at turup gaýtjak-da bolsak ýaňky ýaly suratynda. Haýsy bir gawy iş etjek bolsaň, hatda käwagtlar bolýar, öz wujudyňda şony tejribe etseň bolýar-da. Bir haýyr berjek bol, bir sadaka berjek bolýaň birine. Aňyrdan biri elini serip gelipdir, bagyň görýän muhtaç. Muhtat dä, bir zat dä. Wagyz şoňa berjek bolaňda şu içiňden bir zat şon berdirjek ýerden ýa berseň-de az berdirjekden beriberseň adat bolýar ynsan emma şol ynsanyň wujudynda bir ulakan duşman ýaty ynsanyň nefsi osam şol öwünçäk ynsan özi özüne nesihat bermekligi gerek. Özüňi özüň ýagşa çagyrmaly We özüň özüňi nämeden, telekiden gaýtarmaly musulman dogan. Öňçäk ynsanyň mübarizesi öz wujudy bilen. Ykbal Lahury rahmetullahi aleý şu gürrüňi açyklap aýdypdyr. Şeýer edip düzüpdir. Nefse to misle şotor hutperwer est. Hutperest u hutsewar u hutser est. Merd şo awerd zemamê u be kef Ta şevi gewher eger başî xezef. Her ke ber xwe nîst fermaniş revan, mîşevet fermanpezîr ez dîgeran. Nefs aýtýar, Nefsi to misli şutur hutperwer est. Düýe ýalak bir zat şu, düýäni görýäňmi? Hutperwer, o gäwşäp duran zat, iýse doýman bilenok, şol iýip-içip gezip ýör. Düýe ýalak şu, gäwşäp duran zat ynsanyň nefsi. Nefsi to misli şotur hutperwer est. Hutperest u hutsewar u hutser est. Beter hutperest zat nefs. Öz diýenini etdirjek bolýar saňa. Içeriňde bir iddiaýy hudaýyýet diýen zat bar. Saňa öz hudaýlygyny, öz elahlygyny, öz fermanrewalygyny boýun aldyrjak bolýar. Hutperest u hutsewar u hutser est. Indi näme etmeli? Şo nefsiňi döwmeklik gerek. Merdi şo awer zamame u bekef. Şu özüň, şu öz nefsiňi ele getirmeli. Merdi şo awer zamame u bekef ta şewi göwher eger başy hazeft. Sen göwher bolarsyň, eger sen ikene bihuda zatda bolsaň. Haçan şu öz nefsiňi özüň ele getirmeli. Ondan sonra näme diýýär? Her kim ber hud niz fermaniş rewan. Bir adam özi özüne buýrup bilmese. Wagty bir adam özi namazyna gelip bilmeýär, namaz jamatyna gelip bilmeýär, gözüni hefazat edip bilmeýär, dilini saklap başarmaýar. Her kim ber hud niz fermaniş rewan. Mi şewet ferman pazir zikeran. Ondan soram onuň munuň yzyna düşýär. O zaman musulman dogan şu nefsiň terbiýesinden şimdi näme etmeli? Allah tebarek we taala şu nefsiň terbiýesini üçin şerigat goýupdyr. Saňa aňsatjak zat. Her kim özüni şerigata görä etmeli. Indi sen şu wagt özüň şerigata görä etjek bolsaň, ştada sen özüň bilen uruşma bolýarsyň. Tomaşa tapylýar. Töwerekden-de kän asylyşyp ýatarlar kän. Emma öňünçä sen özüňi Özüň özüň bilen uruşmaly musulman dogan. We şu hakykaty Allah tebarek we taala Kuranda nefsiň hakynda da aýdypdyr, şeýtanyň hakynda aýdypdyr. Şeýtan düşmeni haryjy. Şeýtan düşmeni haryjy. Ol jynlardan kâne minel jin, jynlardan şu iblisiň özi we tamam leşgeri ýany jynlarda O şolar bar ahim düşmeni haryjy ynsany fakat weswese edip başarýar olar. Edafa elinden gelýän iş ýok. We Allah tebarek we taala şeýtanyň weswesesiniň hakynda diýipdir, Inne keýde şeýtany kâne zaifa. Şeýtanyň hilesi, weswesesi, onuň tedbiri neýrengi Allah taala zeif diýýär. Hesap et, wagty Allah tebarek we taala bir zada zeif diýse, şo nagadar zeif bolmaly. Şeýtanyň elinden gelýän iş ýok. Fakat meni seni weswese edip başarýar musulman dogan. Ve kâle şeytanu lemmâ kudiyel emr innallaha vaadakum va'del hak ve vaadtukum fe ahleftukum ve mâ kâne li aleykum min sultanin illa en da'avtukum festecebtum li fe la telumuni ve lumu enfusekum Ertir kıyamet gün Wagtyky adamlar jennete garşy, jennete garşy urganlarynda, bir towar towar jennete garşy sylag-hormat alyp barýarlar, bir towar-da jähenneme garşy feýsal bilen äkitmeli bolup durlar. Şu taýda şeýtan bilen adamlaryň arasynda dawa turjak. Şeýtan adamlara ýüzlenip aýtjak şonda. Wa galeş-şeýtanu lemma qudiýel emr Aýtjak şol gün şeýtan ol wagtyky feýsele edilenden soňra edilenden soňra jennetiler jenneti, jähennemiler jähennemiligi belli bolandan soňra şonda şeýtan aýtjak diýýär, Innallaha wa'adakum wa'dal hak Allah-da size wada berdi, hak wadany ynsanlar öleňinden soňra direljek diýip aýtdy size. Wa wa'adtukum meni şeýtan size wada berdim. Fe ahlaftukum emma men hylaf etdim. Aý, o dünýä gidip gelen barmy diýip men aýtdym diýýär. O dünýä baryp gelen maňa diýip, men aýtdym diýýär şeýtan. Heý, sen jawan ahym aýt. O, heniz 40 ýaş bar, 50 ýaş bar, haja gidersiň. Heniz ir ahym senden diýip, men aýtdym diýip aýtjak diýýär. Innallaha wa'adakum Allah size wada berdi. Wa'dal hak Allah'yň hak wadasy. Indi şu gün siz direlip durduňyz. Hesap kitapdan çyn siz hazir bolduňyz. Ve wa'adtukum meni şeytan size wada berdim. Emma fe ahlaftukum men hilaf etdim sizi diýýär. Oňam näme diýýär? Ýöne weze diýýär, siz gelip meň ýakamy tutjak bolup durmaň. Men siziň ýakaňyzdan tutup, süýräp, sizi günäkärçilige getiremok. Ve mâ kâne li aleykum min sultan. Mende beýle bir gudraty ýokdy ki sizi süýräp getirmeklige, meger men näme etdim diýýär. Illa en da'awtukum. Meger men size dawat berdim, weswese etdim diýýär. Festejebtum li. Siz meňe diýen kabul etdiňiz özüňizi. Meňe weswese etdim. Meň eden işim şu boldy. Ynsanyň şeýtanlary we jynyň şeýtanlary fakat weswese edip başarýar. Çagyrýarlar, seň eliňden süýräp dutar eltýän ýok. Seň eliňden süýräp gyjak eltýän ýok. Seň eliňden süýräp arak-şerap eltýän ýok. Seň eliňden süýräp tirýek eltýän ýok. Seň eliňden süýräp barahym mejaz fähşa eltýän ýok. Seň eliňden süýräp gaşyňy kiçeltdirýän ýok. Seň eliňden süýräp sakgalyňy. aýyrtdyrýan ýok. Seň elinden süýräp, saçyňy zenanaň kesdirýän ýok. Seň elinden süýräp, seň köýnegiňi zenanaň dar geýdirýän ýok. Kim etdirýär muny? Festejebtum li, siz özüňiz meň aýdanymy kabul etdiňiz. Men fakat weswese etdim, men fakat size öz tebligatymy etdim, siz-de meň aýdanymy etdiňiz. Fela telumuni, meni melamat etmäň diýýär. Maňa ne dil ýetirýäňiz? Welumu enfusekum, özüňizi melamat ediň diýýär. Ma ana bimusrihikum, men bu size nejat berip bilmeýän. We ma entum bimusrihi, siz hem men nejat berip bilmeýäňiz. Şeýtan şol gün şeý diýip aýtjak musulman dogan. We şoňa şu düşmene haryjy habardar bolmaly. Emma ol bir edafa zat diýär, o weswese etýär seni. Emma iňki ýaman duşman, ki Allah tebarek we taala Kuranda şol musulman dogan muhtelif elfaz bilen getiripdir, şol nefsiň gürrüňi. Nefs diýen zatlary Ýusuf aleyhissalatu vesselam 13-nji paraň başynda okydy özi. Ýusuf aleyhissalam dilinden aýtýar: "Ve ma uberri'u nefsi innen nefse le'ammaratun bis-su illa men rahime rabbi." Ýusup aleyhisselam näme diýýär? Pygamber bolup. Ve ma uberri'u nefsi, men öz nefsimi arassalamak, meň nefsim weswese etmeýär diýip men edda edemak. O näme diýip? Innen nefse bişek şu nefs diýenleri la ammaratun bissu. Bisýar bedi kunende bebedi. Beter telekeçilige buýurýar şu diýýär. Nefis Allah tebarek we taala syra Kuranda getiripdir. Nefis beter telekeçilige buýurýar. Illa men rahime Rabbi. Meger Allah bir adama rahmet edip towfik berämese, nefisden ulakan duşman ýok musulman. Biziň ulakan duşmanymyz nefsimiz. Şu özüňe birip bolanak. Başga edafa gürrüň ýok. Sen özüňe birenden soňra halk kim ahym? Sen özüňe birenden soňra il kim ahym? Halkyň iliň ber, maňa saňa berjek bir däne aýal. Bes. Ondan soňra onda puluny berjekler. Onda Allah Taala ýazanyny berjekdir. Başga halkyň etjek işi ýok saňa. Ne algyň berýär, ne bergiň berýär, ne meridiň şepa berýär. Ha saňa. Ne günäňşiň berýär halk saňa hiç zat edenok. Adam şu taýdan nefsi musulman dogan näme etmek Duşman tutulmaklyk gerek. Nefsi duşman tutulmak diýerler näme? Pygamberimiz aýdypdyr elbetde. Nefsiň de sende haky bar diýipdir. Nebsiň hakyny şerigat beripdir. Iýme, içme, ýatma, turma, aýal alma, münme, tefrihe gitme. Tamam nebsiň hakyny şerigat beripdir. Emma şerigat nämeden nehy edipdir? Nebsperestlikden nehy edipdir. Haçan men bilerin men nebsperestmi? Ol bir güni ki men şerigatyň tersine Özüme bir düzgün düzsem, aý şeýle bolar. Şoňa diýerler nefsperest. Bu her kim insan günäkär bolýar, günäkär bolmaýan ýok. Her kim günäkär bolýar. Emma bir adamlar bar bila nisbet özüne düzgün düzüpdirler, şeýle bolar. Hakka nefsiň ugry. Ne? Şoňa diýerler musulman dogan nefsperest. O zaman şu taýdan wagty ki biz aýdypdyr la ilaha illallah Allahdan başga ilah ýok. Sahaba ikram razyýallahu anh musulman dogan şuny düşünip aýdypdyrlar şony. Allahdan başga ilah ýok diýipdirler. Emma biz öz musulmançylygymyzda şuny biz umum türkmen il şuny düşünmän aýdygyn. Oşa düşünmän aýdanlygymyz sebäpli nagadar zatlar bar biz özümiz bilemzok şuň şeýle däldigini. Ýöne şony bar etip ketdi. Şu bir adam la ilaha illallah düşünse bar. Şun adam hemme zady düzelýär şuň. Kemez kem näce bolýar? Şun adam günä edenini bilýär. Bir adam fakat şu kelemä düşünen. Şu kelemä düşünen adam tekebbür aýrylýar. Mellik aýrylýar. Paňkarmaklyk aýrylýar. O näme diýip? Çünki şul adam bir zat diýipdir, şonda durup durmanlygyň, owadan durup bilmänligini bilýär. Pygamberimiz şuny aýdypdyr da, o näme diýýär? Men kale la ilaha illallah muhlisan dakhalal jenne. Her kim la ilaha illallah muhlisan, muhlis bolup aýtsa, Yhlas bilen aýtsa, Pygamber sallam näme diýipdir? Dehalel jenne, şo jennete girer diýipdi ýaly. Yhlas bilen aýtsa, türkmen näme diýýär? Ýürek bilen aýtsa diýdi diýýär. O ýürek bilen aýtma bolsa, sahabalaryň biri sorapdyr, Qile we ma ihlasuha? Ýa Resulallah, yhlasy näme bolýar? Men näce bileýin şuň hakynda men yhlasym bar? Pygamber sallam oňa düşündirdi diýýär. Ki näme diýipdi? Şu yhlas bilen aýtmaklygy en tahtize wan maharimillah. Şu kelime la ilaha illallah şunu haramdan alyp galmaly, ekerden alyp galmaly, gyjakdan alyp galmaly, dugtadan alyp galmaly, arakdan alyp galmaly, gaşyňy kiçeltmeden alyp galmaly, saçyň kesmeden alyp galmaly. Şoňa mende teleke filmden alyp galmaly, teleke nawardan gulak asmadan alyp galmaly, teleke dostlaryň gelmeden alyp galmaly, halkyň namysyny gözlemeden alyp galmaly, şu keleme alyp galmaly, şu kelemeyi. Näce alyp galmaly şo? Muňa diýerler la ilaha illallahu Muhammedur Resulullah, muňa diýerler keleme bi nokta. Noktasy ýok başdan aýagyna. Şu keleme sen näjek galmaly? Ýani sen öde halk görämasyn diýip galmaly, galmaly ha. Polis tutamasyn. Iliň han ryswa bolamaýyn. Enem-atam görämasyn. Abraýym dökülämasyn. Ýok. Bu zatlar ony günäden alyp galmaýar. Bir kişi kelime-i la ilaha illallah Muhammed Resulullah pygamberimiz näme diýýär? Şun yhlas bilen aýtsaň, şu kelime şony haramdan alyp galmaly diýýär. Nafermanydan alyp galmaly. Näce alyp galmaly? Hä, şun bir adam düşünse, la ilaha illallah. Allahdan başga laýyk ibadat ýok. Allahdan başga fermanreva ýok. Aga men fermanreva Allahny bilýän. Başlyk Allany bilýän, dessur dehende Allany bilýän. O wagty bir adam şuny düşünenden soňra ki, men Alladan başga mabudym ýok. Men fakat Allany ibadat etýän, ibadat diýenler näme? Ibadat diýenleri etaat musulman dogan. Ýani men fakat Allaň etaatyny etjek diýmeklik. Fakat Alla görä boljak diýmeklik. Ondan wagty La ilaha illallah men Allahdan başga ilah bilemak. Fermanrewam men Allah, hakimim Allah, malikim Allah. Hemme zadym şo diýenden soňra, ondan ştada halk bir zat diýe, halyk bir zat diýe. Ondan sen ştada men fermanrewam Allah diýip dursun da. Halky ilah tutma bolýa, ýa halyky. Il bir zat diýe, din bir zat diýe. Ili ela tutma bolýa, ýa ili ýaradany. Ýürek bir zat diýýär, ýüregiň islegleri bar. Ýüregiň aýtýan zady şerigata ters bolsa, ýüregiň diýenini etseň, nefsiňi ela tutmaklyk bolýar. Oňa Allah tebarek we taala Kuranda iki ýerde sorapdyr şuny. Eferaýte men ittehada ilahehu hawa. Bir ýerde araýte gelýär, bir ýerde eferaýte. Gördüňmi ol bir erkegi diýýär Allah Taala. Gördüňmi ol bir zenanany näme edipdir? Ittehada ilahehu hawa. Oň hawa we hewesi ilah bolugul diýýär. Ýöne la ilahe illallah däl şo diýýär. La ilahe illa hawa we hewes diýýär. Ýöne haý hewesine görä ýaşaýar. On bir adam haý hewesine görä ýaşasa, nefsiniň ugruna. Şol adam şoň nefsi ilah bolugly. Şoň nefsi ilah bolugly. Bir adam ile görä ýaşasa, düýnden günde şu hadisi meşkat okyp barýarsa, Pygamber sallallahu aleyhi Abdud derhem diýip aýtdy. Abd benden derhemiň puly. Abdud dinar. Dinaryň minneti diýýär. Derhemiň minneti diýýär pygamberimiz. Ne kadar teleki derhemiň minneti. Derhemiň minneti diýerler näme? Ýani şul adam halal haram iş ýok, fak gazananyny gözleýär. Şu benne Allaň minneti, şu puluň minneti diýýär. Şu derhemi dinaryň minneti diýýär. Ol Tefsir Ma'riful Kuranda aýet şeste Sure Ýasinde getirýär, Abduz Zawje diýýär. Zawjaň bendesi diýýär. Kim o? Ad aýalyň yzynda. Ýa aýalda din etmeli ýerken, şerigata görä bolsa din etmeseň bolmar. Emma fakat aýalyň yzynda. Näme diýse şol, şerigat dogry, egri bilen işi ýok. O zaman musulman doganlar şuny, şu kelemäni ýaşaýşa getirmeklige zähmet çekmeli. Çuguyem men musalmanem belerzem. Iqbal etýär. Çuguyem men musalmanem belerzem. Men musulman diýemde sandyrýan diýipdir şu. Çuguyem men musalmanem belerzem. O näme diýip? Çudanem muşkilat la ilahra. Şu la ilaha illallah musulmanda muşkilaty bar şuň. Yzynda durjak bolsaň bar, şuň yzynda tozan bar, tozan. O zaman şu taýdan şu kelime la ilaha illallah Muhammed Resulullah'a biz dogry durjak bolsak, awwal başdan emr ma'ruf nehy münker insan özüne gerek. Özüň özüňe hitap etmeli. Ýüregiň oturda gözde, hey falany öljek ýa sen? Gabrystana bar, falany öljek ýa sen? Gabra girjek ýa sen? We sen Allahdan gorkmaýaňmy sen? Özüň aýt. We sen kyýamata ynanmaýaň, içiňden jogap berýändir şu. Ynanýan diýendir olsa. We ynanýan bolsaň bolup berşiň näme sen? Sen haçana çenli şeýdip berjek sen diýip. Özüň özüňe musulman doganym nesihat bermeli. Awwal başdan mala insan özüne emr ma'ruf etmeklik gerek we özüne nehy münker etmeklik gerek ki özüni barahim şerigaty düzsün, şerigata görä etsin. Ondan soňra şol adam halka aýtmaklygy kän täsir goýýar. Etmäňde-de halka aýtmaly diýen gürrüň ýok. Öwrekde inşallah hadys geler. Emma äsli musulman dogan emr ma'ruf, nehyz münker merhli evvelle insan özüni etmeli. Atamuruna nase bil birri we tensawna enfusakum. Adamlara gawa berýärsiňiz, özüňizi ýatdan çykarýarsyňyz diýär Allah Taala. Atamuruna nase bil birri we tensawna enfusakum we entum tatlunal kitab. Kuranda men kitabym diýip aýtýarsyň. Kuran okaýarsyň. Afala taqilun? Oýlanmaýarmysyňyz diýär Allah Taala. Halka aýtýaň özüň diýdiňde biz musulmandan şu taýdan bar inşallah. Gabrystana kän gideýli. Gabrystan maňa ulakan nesihat berýär. O ýatyrlar bilýäň. Men senden ýaly kim bu gün ýeriň ýüzünde, ýaly kim ýeriň aşagyna bizde girjek. O ebedi ýaşaýyş başlady. Doga çodady, jennet bolsun, ebedi bir jennet hemişe hoşluk boljak musulmanlyk. Oňa tökenmek ýok, garrymak ýok, tada merizlemek ýok, bogazyň tutulmak ýok, dümewlemek ýok, hiç zat ýok. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.